Ki, ol bir jawan oglan şu gün zeň urdy. Soragy şo. Ki men metjide bardym diýýär. Awal diýýär türkmen idarasynda metjitde diýýär, köpden köp adamlar barýardy. Namazly kändi, dehretli kändi. Mümkin metjit dehret beter suratynda bir zeýiflenigli, gaty bir gaýralyk görünýär, günbe-gün boşap barýar. Aýa şeýle bir ýagdaýdan aýa Hudaýtagala narzamy diýýär-de. Ýa kafirler inheme şu wagt kafirçilik edip, musulmançylygyň üstüne töňkelip, nagadar-ha zulumlar edip, nagadar-ha ganlar döküp, yslamyň äleyhissuruna zähmetler çekip, Kur'anlary otlap ýene bir zat kesip ýerler. Aý Allah tebarek we taala şi musulmanlar iki suratynda metjide gelmän ýerler. Namaz okyman ýerler. Şoňa men kafirler iki gezip ýerler. Aý şolar şolaň şeýdip gelmesine Hudaý taala narzamy ýa narza dämi diýip sorapdyr. Dykgat ediň musulman doganlarym köp etigady soraglaň jogabyny Allah tebarek we taala Kur'anda beripdir. Onsoň şo taýda men size nesihatym şike Kur'anyň terjimesini Şoň baradaky manasyny Ähli Sünnetiň etimatly ýerinden hetmin Allaň okaň ki inşallah taala köpden köp inşallah düşümiz duýgymyz fehmimiz şonuň bereketine inşallah artar gider. Sure-i Gafir bar 24-nji paraň içinde Sure-i Gafir Sure-i Mu'min-de diýilýär. Şoň onunjy aýatynda ýaňky soraga jogap berilipdir. Ertir kyýamat günde Hudaý Tagalaň dergahyna baramyzda, o tada adamlar ýa imanly bolýar, ýa imansyz bolýar. Şu wagt şu dünýede şeýle. Şu dünýede adamlar ýa imanly, ýa imansyz. O kafirlere kafir bolup imansyz bolup gezip ýörler. Nagadar ady musulmanlar-da bar. Biz olara musulman diýýäs, şony la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýýär, musulmanlaryň arasynda gezip ýör, bir inkar edip duranok, emma nagadar adamlar bar ki olar Hudaý Tagalaň ýanynda Dili bilen men musulman diýse-de, olar Hudaý Tagalaň ýanynda kafir. Ki olar näme diýerler? Munafyk diýilýär. Dili bilen maňa men musulman diýip aýtýar-da. Indi ýüreginde başga bir duýgular bar. Görseň, Kuranyň içindäki zatlary inkar edip gezip ýörler, şerigatdaky zatlary inkar edip gezip ýörler. Osam şol onunjy aýat, on birlenji aýat, on ikilenji aýat Sure-i Gafyr bardaň okyň. Şo taýda Hudaý teberek we taala öz narzalygyny aýdypdyr. Kimden? Kafirlerden. Ol ady musulmanlar ki Hudaý Tagalaň dergahyna munafyk bolup barjaklar, şolardan Hudaý Tagala öz narzalygyny aýdypdyr. Näme diýýär? Innellezine keferu yunadawna lemagtullahi ekberu min magtikum enfusakum iz tud'auna ilel imani fetekfurun. Ertir kyýamat gün bolanda, meýdan mähşer gurlanda, nagadar adamlary, kafirleri jähenneme garşy güruh, güruh, jamat, jamat edip sürüp äkitjekler, nagadar Lä ilähe illallah, Muhammedur Resulullah diýip, şoňa görä ýaşamany, imansyz giden adamlary jähenneme garşy äkitjekler, şonda Hudaý tebarek we taala tarapyndan bir neda ediljek, gygyryljak diýýär. O näme diýip, şu jähenneme garşy alyp barýan adamlar gaty narza diýýär. Gaty narahat diýýär. Kimden? Özüniň eden etmişinden, özünden narza, töwereginden narza, ol meni gomrah etdi, bu meni gomrah etdi diýip, şu suratynda gaty özünden narza diýýär. Şu suratynda gaty narza bolup duran ýagdaýynda Allah teberek we tarapyndan şu zada nida ediljek, gygyryljak diýýär. Innellezine keferu bişek kafirler ertir kyýamat güni Jähenneme garşy alyp barýarkalar, ýunädewn, nida ediljek, gygyryljak olary, näme diýip aýdyljak şolara, aýdyljak gürrüň şi, Lemagtullahi ekberu min magtikum enfusekum, Allah Tagalanyň narzalygy ulakany siziň bu günki gün özüňizden narza bolmaklygyňyzdan, haçan, iz tud'aune ilel imani fetekfurun, ol wagtyky dünýede sizi imana garşy çagyrylýardy, Kurana garşy çagyrylýardy, Kyýamata garşy çagyrylýardy, siz şol gün küfr etýärdiňiz, inkar etýärdiňiz. Şol gün şu adamlar jähenneme garşy bir ýaka narda Allah tarapyndan elam boljak, Ekberu min maktikum. Allah taala nardalygy ulakandy. Beter Hudaý taala nardalygy ulakan ol wagt siz dünýede imana görä ýaşamaly diýlende, yslama garşy dawat berende siz kabul etmeýärdiňiz diýýär. Şonda adamlar gaty bir ahmyr çekjekler ýagny, gaty bir ahmak ahmyr çekjekler. Kalu Rabbena emettena isneteýn we ahýeýtena isneteýn. Ýa Rabbi Allah bizi iki tarap öldürdiň, iki tarap diriltdiň. Fa'tarafna bizunubina. Ýa Rabbi Allah biz günälerimizi ykrar etdik. Indi biz bildik imanyň nämeligini, namazyň nämeligini, Kuranyň nämeligini, şerigatyň nämeligini, Hejabyň nämeligini, sünnetiň nämeligini, Ýa Rabbi Allah, fa'tarafna bizunubina, biz günälerimizi etiraf etdik Ýa Rabbi Allah, boýun alýas, fehel ila hurujin min sebil, Ýa Rabbi Allah, bir çykamana ýol barmy, nejata ýol barmy diýip aýtýarlar diýýär. Haý, şol gün adam nagadar perişan boljak bilýäňmi? Fehel ila hurujin min sebil. Allah Taala näme diýýär şonda? Çykmana ýer ýok-da. Zalikum bi ennehu bu azap diýýär. Jähennem agajyny güruh-güruh alyp barýarlar. Zalikum bi ennehu zalika bi zalikum bi ennehu iza du'iyallahu kefertum diýýär. Wagtyky bir Allaha garşy siz çagyrylýardyňyz. Hemme zat bir Allahyň elinde. Şu diňe bir Hudaýa sygynmaly, diňe bir Allaha etigat etmeli. Hemme zat şol gudrat Hakyň elinde diýip Şundan neda berlende, siz kefertum, küfr etýärdiňiz, we ýüşrek bihi tu'minu, Hudaý Tagala şirk getirse, Isaň elinde bir zat bar, Musaň elinde bir zat bar, Ozeýriň elinde bir zat bar, perişdeleriň elinde bir zat bar, olar-da şuna ybadat edilmeli, olar-da laýyga ybadat, olar-da her wagt, her zamanda bizi görüp duran, bilip duran, her ýerde, her zaman çagyrsak, biziň dadyny ýetişip duran diýip, şonuň hakynda etigatlary barmyş diýip, Hudaý Tagala näme diýýär? We ýüşrek bihi tu'minu. Hudaý Tagala şirk getirse, siz diýip iman getirýärdiňiz. Siz muşrik bolup geçdiňiz, siz kafir bolup geçdiňiz. Bu günki gün size hiç bir çykmana ýol ýok diýip Hudaý Tebarek we Taala şo taýda barahym elam etjek diýýär. Onam şo taýda musulman doganlarym şu günki gün iman getirmeklik gerek. Şu günki gün yslama görä ýaşamasak, Kurana görä ýaşamasak, bu dünýäni Hudaý Tagala bir imtihan ýer goýupdyr. I'malu ma şi'tum Halan işiňi ediber diýipdir Hudaý Tagala. Ejaza beripdir. Ýöne narzade. Emma imansyz gitsek, o tak baramyzda Hudaý Tebarek we Taala şo taýda narzalygymyzy bizden elam etjek. Bu wagt musulman dogan kafyra-da berip dur, musulmana-da berip dur. Namaz okaýana-da berip dur, okymaýana-da berip dur. Dogra-da berip dur, egrä-de berip dur musulman dogan. O zat ikeç ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradypdyr. Şoňa iman getirmän kime iman getirmeli? Günümiz Allah Taalanyňky. Aý şoň elinde. Aýyň ulalmaklygy, kiçelmekligi Allah Taalaň elinde. Ýagyn ýagmaklyk Allah Taalanyň elinde. Kalbyň gurmaklygy Allah Taalaň elinde. Fikriň işlemekligi Allah Taalaň elinde. Diliň aşagyndaky çeşme Allah Taalaň elinde. Depedäki ýyldyzlar Allah Taalaň elinde. Depeden ýagyn ýagdyrýan Allah Taalaň özi. Ýerler ölüp ýatan ýeri direltýän Allah Jelle Jelaluhuň özi. Şol Hudaýy keşlarynyň hemmesini aýlap dolap dur, şoňa iman getirmäni, şoňa ynanmany nämä ynanmaly ahymy? Näce boldy korona iki korona, älem jahanda koronalaň şoň manahym ýaňky wirusyny üýşürseň bolasa bir galamyň ýarysy sag boljakýa, şoň eserini gördüle, şoň etişini gördüle, şoň içiň geçirişini gördüle, şonuň gusduryşyny gördüle, şonuň adam öldürişini gördüle, şoňa ynandyla, şoňa ynanyp salamlaryny üýtgetdile, Şoňa münüp Banahyň ýüzüni örtdüler, sep-seplerini üýtgetdiler, talarlary üýtgetdiler, toýlary üýtgetdiler, ýaslary üýtgetdiler. Şol görünmeýän zadyň eserini görüp, şoňa ynandylar. Ýedi gat asman, ýedi gat ýeri saklap duran Allah jelle jelaluhu, Güni batyryp duran, Aýy batyryp duran, ýagyn ýagdyryp duran, Aý ulaltýan, Aý kiçeltýän, Güne nur berýän, bultlary herekete salýan, ýagyn ýagdyrýan, gije-gündizi ulaltýan, gysgaltýan, hemme zadyň eýesi bolup duran, hemme zady edip duran Allah jelle jelaluhu şol gudrata ynanmany, ahyr sen nämä ynanjak ahym, hi, nämä ynanjak? Sen korona ynandyň, görnen-ak etýän işiňi görüp, hi, Hudaý ki ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradypdyr, her lähzäň şo bilen, her lähzäň, her damaryň şo bilen, her fikriň şo bilen, hemme wujudyň şo bilen, şoňa ynanmany, sen nämä ynanjak, a men heýran wallahi. Zalikum bi ennehu iza du'iyallahu wahdehu kefertum. Ertir kyýamat gün şonda, şonda aýdyljak, hä, Allah Tagala şo Alla bir Allaha ynanmaly, şo bir Allaha etigat etmeli, ýüregiňi diňe şo bir Hudaýa bermeli diýlende, şol gün siz kofr etýärdiňiz. We ýüşrek bihi tu'minu. Allaha şirk getirme bolsa, siz iman getirip hem kabul etýärdiňiz diýýär Hudaý tebarek we taala. Hä, bu gün kun ekberu min maktikum. Siz narda bolýarsyňyz, jähenneme garşy bizi alyp barýarlar, 60 ýyl berdiler, 70 ýyl berdiler, inälekemiz yslama görä ýaşamadyk diýip, ebedi jähennemde ýazmalyny diýip şular siz narda bolýarsyňyz diýýär, Hudaý Tagala elam etjek, şol gün Alla Tagala nardalygy biziň bolup barşymyzdan gaty ulakandyr diýýär musulmanlar. Onuň üçin Hudaýdan inşallah Tagala Allaha etigadymyzy dogrulaýly, imanymyzy dogrulaýly, Allah Tagala iman etigadyň ýüregiň dogrulandan soňram Allah Tagala amalyňy gözleýär. Diňe Men menä ynanýan diýmek däl-de, belki Hudaý Tagala Innallah la ýanzuru ila suwarikum we we a'mali we amwalikum Allah Tagala siziň ýüz-gözüňize bakanak diýýär-de. Sakgal, manasy murty barmy ýa murty ýokmy, awadanmy ýa awadan nämi? Hudaý tebarek we taala welakin ýanzuru ila kulubikum niýetiňi gözleýär diýýär. Näme üçin gürrüň berip dur? Näme üçin porsuş pas okypdyr? Näme üçin sadaka berýär? Näme üçin salam berýär? Näme üçin maňa bag ekýär? Näme üçin maňa ýene bir zat diýýär? Allah Tagala amalyňy gözleýär. Ondan soň näme? Niýetiňi gözleýär. Wa amalikum amalyňy-da gözleýär diýip. Iki zat gerek. Hem niýetiň dogry bolmaly, Hem amal dogry bolmaly. Ýöne, aý, men-de Hudaýa ynanýan diýeniň bilen, amal bolmasa musulman dogan, Pygamberimiz näme diýýär? El keýisu men dâne nefsehu we amile limâ ba'del mewt, Akylly adam ol bir adam, ki, öz nebsini hesaba çeksin, nebsini döwsün, şerigata görä bolsun, yslama görä bolsun, öljekden ölmekden soňra taýýarlyk tapsyn, Wal ajizu akylsyz adam ol bir adam, men ittebe'a nefsehu hawaha, öz hahyşatlarynyň yzynda, öz nebsiniň yzynda, öz ýürek islegleriniň yzynda, namaz ýok, arada ýok, dehret ýok, hejap ýok, şerigat ýok, depeläp gezip ýör, we temennä alallah, täze Hudaýdan hantama, men jennete girerin diýip diýýär Hudaý saklasyn. Pygamberimiz şoňa akylsyz adam diýipdir. Allah hemmämize towfyk bersin.